Bismillahirrahmanirrahim. Hormatly aziz jemaatlar, Esselamu aleýkum. Ýetip gelen Araza gutly mübarek bolsun. Sag-aman tut, sag-aman açmaklygy Hudaý müýesser etsin. Araza gelýär diýip begenenimiziň hatyryna Hudaý Tagala menferrahaň içine dahyl edip-de, öz jennetinden bizlere paý bermekligini Hudaý nesip etsin. Şu gün Gürgeniň Taha diýen oturyşyk jaýynda Setady Istihlal aýyň hakynda gürrüň edip, gowy zatlary ilmi suratda Aýyň, Günüň, ýyldyzyň, ýeriň, asmanyň hemmesiniň hakynda gowy gürrüň edip ahun ulamalar tebadyl nezer etdiler. Alhamdulillah, ez nezere ilmi gowy zatlary öwrendik. Ahyrda-da agzy bir bolmaklygyň hakynda, Aýy görmeklikde, tutmaklykda, açmaklykda hemmesiniň nezeri agzy birçiligi söýdüler. Agzy biriň Taňry bir bolşy ýanak, inşallah Hudaý Tagalada öz pazly keramaty bilen tutmada, açmada hemmämiziň agzymyzy bir edip-de, özüne bende Muhammet aleýhissalama ummat Ymam Agzama mezhep, Çaryýar dost bolmaklygyny Hudaý muýesser etsin.